Ähliňize Hindistandan ýakymly we ýalkymly salam. Alhat weleme täze ýyl hem ýetip gelýär. Biz hem öz gezegimizde täze ýylyňyzy tüýsürekden gyzgyn gutlaýas. Biz sizin ähliňizde täze ýylla, täze gadamlarla, täze üstünlikleri etmegi, maskalar berýärlerini, ýurt paragaçylygyny arzu edýär. Goý täze ýyl ählimiz üçin yrfgarly, bereketli, toýly ýyl bolsun. Yeni yılın en güzel müjdeler ve en güzel sürprizlerle kapınızı çalması dileğiyle ve yeni yılı tüm dünyaya ümit veren gülücüklerle karşılamanız dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun. Assalamu alaykum dostlarım. Men sizlerine kirip gelýärkan 2021-nji ýyl bilen tabrikleýän. Bu ýangy ýyl oýlaňyzga hatyrjanlyk we kut baraka alyp gelsin. Barçamyzga ýangy ýyl mübarek bolsun. हर बार जब भी नया साल आता है हम दुआ करते हैं कि आपको इस साल भी वो सब मिले जो आपका दिल चाहता है। नया साल आपको मुबारक हो। May this year bring new happiness, new goals, new achievements, and a lot of new inspirations on your life. Wishing you a year full loaded with happiness. Wishing you every day of the new year to be filled with success, happiness, and prosperity for you. Happy New Year! Волшебные сказки, желаниях, подарков, зимнего очарования и новогодних чудес. Желаю вам только счастья, мира, деньги, здоровья и долгих лет. С наступающим! Ein neues Jahr heißt neue Hoffnung, neue Träume, neue Ziele, mehr Liebe, neue Abenteuer und neue Anfänge. Wir wünschen euch ein frohes neues Jahr. Nous vous offrons nos meilleurs vœux de bonheur et de santé et de prospérité à vous et à vos proches pour la nouvelle année. Bonne année! Pecado dia del Nivea, Anil Esplandesco, Ani Agria, ki Feliz Parat, Fitu Familia, Feliz and New Year. Täze ýylda janyňyz sag, başyňyz dik, işiňiz rowat, arzuwlaryňyz hasyl, dünýämiz parahat bolsun.